Bäşinji jelese üýşüp zikr etmekligiň we şu suratynda hufýa halatynda zikr etmekliginiň sogabynyň we fazylatynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. An Ebi Said radiyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi we sellem. Peygamber Huda salamyň sahabasy aleyhissalatu vesselam. Nebi aleyhissalatu vesselam üýşüp zikr etmekligiň hakynda köpden köp kän hadys aýdypdyr. Bir kitapda de, iki kitapda de, kän hadysy kitaplarda şo geligli. Hemişede-de ummatda-da şo-da öz nowunda bir desse-jem'i bir emel bolup galypdyr. Eýni üýşüp halal-haramdan ders alynýar, üýşüp hadys okylýar, üýşüp tefsir okylýar. Şu suratynda üýşüp hem zikr etmeklik. Hadysda gelýär, Pygamber Hudaý salam aýdypdyr, Ýekula Rabbu ýewmel kyýame. Ertir kyýamat güni Allah tebarek we taalaň özi aýtjak, elam etjek, hawa, Seýu'lemu ehlul jem'i el-ýewm min ehlul kerem. Bu gün kun biliner diýipdir ki sylagly jemaat tamam ehli halaýyk adamlar üýşüp dur, sylagly jemaat şu gün kun kimligi biliner diýipdir diýýär. Indi Hudaý Teala ertir kyýamat güni Meýdany mähşerde şo jemde bir elanyň birişi boljak. Seýu'lemu ehlul jem. Şu duran üýşmeleňiňki meýdany mähşerde du, şydyra bilinjek, bildiriljek, düşündiriljek kim, El-ýewm şu gün kun men ehlul kerem. Kim sylagly jemaat. Otam şonda, Ve kile ýa Resulallah, men ehlul kerem ýa Resulallah diýipdirler. Sylagly jemaat kim bolýar? Onda mejalisu zikri fil mesajid diýipdir. Mesjitlerde mejalisi zikr diýipdir. Indi oturyp Allah tebarek we taalany zikr etmekligiň mejlisleri. Ki geçen gije de aýdyldy ki ýaňky Molla Ali Haýr rahmetullahi aleýhiň öz açyklamasyna görä mejalisi zikr hemmesine şamil diýdi. Fykh bolsun, halal bolsun, haram bolsun, tefsir bilen fark etmeýär. Haýsy bir üýşmeleňligi ki şonda Allah teberek we taaladan, dinden, halaldan, haramdan gürrüň bolýar, şoň hemmesi näme? Mejalisi zikr. Emma has has fazilet näme? Ine, lafzy hadysda diňe şi zikr etmekligiň hakynda gelýär. Otam Başga bir kitap bar, Et-Tergib fi Fezailil Amal diýýär. Fezailil Amal diýip bir, ýagny amallaryň sogaplarynyň hakynda höweslendirmekligiň hakynda bir kitaplar üýşürilipdir. Ki şu günki gün ummat islamda ýagny şi mezhep gerekýär diýip berildi, özlerinden bir düzgün düzüpdirler ki zeif hadis bolsa küllem biz kabul etmeýäs diýerler. Hadis sahih bolmaly diýýär olar. Şolaň şu aýtýan kefi Pygamberimiziň haýrul kurunyna diýanat diýip imza edip gol çeken jamaatyna ters. Şon ýaňky Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhi aýtýar, Iza rawaýna fil halal wal haram. Her wagt ki biz halal haram hakynda rawaýat etsek, teşeddedna diýipdir. Senedine biz gaýym durýar diýipdir. Sehihmi, kabyly istinatmy, kabyly istinat dämi? Halal haramdan gürrüň etsek diýe, biz diýe gaýym durýar. We iza rawaýna fil fadail. Bir amalyň sogaby barmy ýa ýokmy tesähelne. Biz onda ýeňil durýar diýipdir. Şul ummaty yslamda ýa awwaldan aňyrdan gelýän bir düzgün şi ehli sünnet wal jemaatda ahadisler ki sehih bolsun onki gürrüň ýok. Zeýif bolsun. Ýani zeýifi gö çarçuw ehli sünnetde kabul edilen zeýif bolsun. Olam şol fazaillary red etmeklik, terdid etmeklik küllen ehli sünnet wal jemaatyň tertibine ters da. Näme tertibine ters. Zahyran owadan şar bilen Kuran sünnet, Kuran sünnet. Ýani Kuran sünnet diýip bara başga bir zat çykardylar da. Bir mesal durmaly bolsa hamana bir dene dört dene bag bar. Dört bagyň da çyndan taýhany bar. Çyndan taýhany bar. Şeýle bir taýhan tamam şu bagy. Näform ekmeli, näform eklemeli, näform suwarmaly, näform seme, hemme zadyny bilýär. Her bagyň-da tertibi aýry özde. Bu bag başga bag, o bag başga bag, o bag başga bag, o bag başga bag, dördüsi-de bag baglygyna. Ýöne dessurlary, baglyklary, miwelikleri fark etýär. On soňram bir jamaat gelýär, 100 ýyl soňram de, bagla duw indi, dört bag. 200 ýyl soňram de, 300 ýyl soňram de, 1000 ýyl soňram de. 1253 ýyldan soňram bir jamaat gelýär orta, näme diýerler? Biz dört bagdan-da diýär, dört bag na olaňa bejerip goýupdyr, dört mezhep aýtjak bolýan-da, mesal usulynda. Şu dört bagyň her gaýsyndan biz gelejegimizi aljak diýär. Her gaýsyndan gelejegimizi aljak diýýär. Her gaýsynyň diýýär, düşünýänimizi aljak şondan diýýär. Kabul etýänimizi aljak diýýär-de. Ony şeýdip näme etdiler bilýäňmi? Bu taýda bärde bir bag bejerdiler. Külli şu dört baga ters çykdy o-da. Bärdäki baglar bar-a, şu dört baga külli ters çykdy. Näme ters çykdy? Şondan aňyrdaky bagy diken dört däne mujtahid şägirtleri olaň düzgünlerini bärdäki bag dikenler beletdi. Ökdedi. Aslyn olaň usulyny bilen akla. Tertibini başaran akla. Olaň ökdeliginde de. Hamana Ahmet bin Hanbel rahmetullahi ýany biri gelýär. Mowzudan çykyp barýan aýby ýok. Muny bilip goýaýly. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi ýany biri gelýär. Ýa imam, bir adam 100 müň däne hadys bilse, fetwa berip başarýarmy? Başarmaýar diýipdir. 200 müň däne hadys bilse, başarmaýar diýipdir. 200 müň hadysy senedi bilen na? 300 müň däne bilse, başarmaýar diýipdir. 400 müň däne hadys bilse, fetwa berip başararmy? Kurany hadysdan. Şaýat başarsyn diýipdir. Men Allah bilen kasam içip aýtýan, şu wagt şu gaýry mukalletleň hiç gaýsyna çalym ýok ýa. Ýa. Şu 400 müň däne hadysy senedi bilen belet bolsun, ne formlygyny bilsin, ne aňyrsyny bilsin, ýok içinde. Bärden bir däne bag bejerdiler, akydada, başda. Ýa. Çarçuwa ähli sünnetde. O Pygamber Hudaýdan bir mübarek hadysy bar-da, kyýamat kaýym bolmar. Tabyr ol bir zaman eke ummatyň ahyry awwallan setýänçä diýipdi, şyla şoňa meňzeş. Ýani şu öz obamyzda da bar, Ebu Hanife kafir diýip aýtýan ogly. Rahmetullahi aleyh. Şu öz obamyzda da bar ýani. Şu jemaatdan. Ol indi galsyn indi. Ana başga zatlary. Otam şu taýdan şu gürrüň açdym orta. Kibagan gynandyrýan zat şeýle bilýäňmi? Jedit bir bag bejerdi-de küllen sen ähli sünnet jemaatyň tertibine görä de sen. O Eş'eri Maturidi ki o aňyrda diýanaty bize tälim beripdirler, olar gomrah diýip ýerler. Özi haýrul kurunyň adamlary. Imam Ebu Hasan Eş'eri haýrul kurunyň adamsy. Imam Ebu Mansur Maturidi haýrul kurunyň adamsy. Imam Tahawi haýrul kurunyň adamsy. Üç jemaat Şulaň Rahym ikisini inkar edip gelip ýörler. Näme diýip? Olaň aýdan zadyny düşünişen akla. Aslyn olary gözleýän akla. Näme edipdirler bilýäňmi? Oglunda dä, agtykda dä, çawlukda dä, ýuwlukda dä. Bärdäkileri görüp, o ata hökmedipdirler da. Ata näporum ondan habary ýok kim olaň. Bärde birme Henefi diýip bedgat etýär näme sen? Maturidi. El çekwa Maturidi. Şu bolsa ol red edipdirler ha. Agtyk ýuwluk çawlukdan bärde birini görüp, o atany red edip ýörler gulaň bilen. Mowzudan çykdym. Allah afu etsin. At-tergib fi fadail amalde gelýär. Pygamber Hudaý salamyň mübarek hadysy. Şuny muhaddisler hadys diýip aýdypdyrlar ummatda. Ýani bir kabul edilýän hadyslar. Onda näme diýýär? Fallu zikril hafi. Hofýeten zikr etmeklik. Ýürekden Allah diýmekligiň fazylaty alellezi tesma'hu el malaikatu. O bir zikr we perişdeler eşidýär. Şon perişdeler kepleden eşidýär da. Ýagny Ýa'lemune ma tef'alun diýip perişdeler hakynda etýän zatlaryny bilýärler diýýär. Men ýüregimde bir zatdan perişde bilmeýär. Az-zikr, fadlu zikrul hafi, içerden, hofýeten, kalben Allah Tagany ýatlamaklyk, onuň fazileti sogaby, alellezi tesma'uhu el-melaike, ol bir zikirden ki, perişdeler ony eşidýär, ke fadlil faridati ala tetewwu diýipdir-de. Nefil nädire sogaby bar? Farz nädire sogaby bar? Ikisiniň parhy bar. Farz başga bir zat, nefil başga bir zat. Hemşe Arazaýda gelýär-de, Arazaýda biziň neflimiz farz boljak, farzymyz näçe boljak? 70 farz boljak diýýär-de. Indi bärde hem bar, 70-e de barjak bolmaly ki, şu bir bir orta ölçeg goýup durlar. Nefil nirde, farz nirde bilýäň? Ati Araz aýda biziň bir fardymyz 70 fard bolýan bolsa, bärde-de fard eger nefil eger farda ýetjek bolsa, kän ortada talaş gerek. Onça dadan üýşüp şu formy zikr etmeklik şu form şonda kän bir fazyletdir. Allah bize towfik bersin, oturyp inşallah zikr edeýin. Şeýle tertip. Elbetde bu tada teşehhud haly tutulýarsa, bir özüň mesjitde otyrkaň zikr etýän hiç kim belli etme. Kelläň etek etme. Riýa gelmesin. Özüň bilseň Hudaý bilseň bolýar. Ha, ýöne şeýle oturýarsyň rahatça. Kalben Allah diýmekdik. He? Allah bize towfik bersin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.